Haly harap bolup ysgynsyzja ýatyrdadyň eşeýdim. Häzir içmeli dermanlaryny ýazyp bersem, gowlanlaryny ýesip bolsun. Wagtly-wagtyna hökman beriň dermanlaryny. Allah şifa bersin. Bolýa sag bolun. Bolýa sag bolun. Şu wada uklap ýetdi çagam, ine bu da gerekli dermanlar. Elimizde de yeterli pulam ýok. Zaman ýertire çykalany. Oglanlardan sorarsy. Dostlaňdan sorajakmy? Näme? Ýok, sen tanapdyr, hiç kimden kömek soramadың da. Özüm üçin soramadym. Maşalam üçin sorarym. O dostcan, salamu aleykum. Hän geç oturany, bize çay alynsana. Çay içip wagtyňy alyp oturmaýyn dost. Maňa bir kömegin gerekdi. Näme kömek dost, aýt, elimizden gelen ne dersin? Adaşyk gardana pul gerekdi. Wagt dostcan, 2 gün mundan öň gelen bolsaň boljakdy. Bilýän-ä guruluşy edip ötýän, ýoksa janym merjek saňa. Bolýa dost, wagtyňy almaýyn. Aýtarym ýoksa gelin. Näme o bir gedek maşyna jerdim diýip ylgap bärik geläýmenmi? Wagt menem howlugy bolyn, bu da şu wagt durmaly Allah'ım. Salamu aleykum. Kömek gerekmi? Wa aleykum salam. Bir zaman başyň çyksa gerek. Otlany. Daş, Bolmy? ay sağ olay sen ahdyr ataýalak dostum. Şunu alay da dost. Ay ýok dost, pulçyna etmedim ben. Allah razı bolsun. Taňry ýalkasyn. Allah'ım sen beýiksin.